Başlyk, men-ä serýozny gürrüňe gelendirin-ow. Nämäň gürrüňi? Näme, ikimizem prodawes dämi, Azat ikimiz? Hawa. Ol-a 4000 manat alýar, maňa-da 2000 manat berýäň-laý. Näme deňlik bolsun-aýow, nä Azat-a 4000 manat alýar, menem 2000 manat işlemelimi-aýow, näme o? Bolýar jigim, birazjyk garasana, ýük gelipdir. Bir şolary görüşdiren näme gelipdir? Hä, dur göräk geleýin. Pola gelipdir-laý, başlyk. Pola gelen bolsa näçe sanak gelipdir gör-de. Aý-a, soraýmasaň, bäş halta pola, üst-aşak. Haýsy reňkleri bar? Aý, men näbileýin, dur görüp geleýin. Dört reňki bar eken, garadan iki sany diýýä-de. Gelen kim-ow bir adyny-zadyny soradyňmy? Dur-a sorap geleýin. Annamyrat eken-laý. Annamyrat? Hawa. Ýo, näçeden getirdi ol? Aý, men näbileýin, dur-a sorap geleýin. Başlyk, ustugy nemeden diýýä. Baş, Annamyradyň iberen ýükleri gelendir. Bäş halta çykdy, 250 manada skidka etdirdim. Sklada-da batdym Bolýa, başlyk. bolýa, Azatjan. Gördüň dämi, men saňa näme üçin 2000 oňa 4000 berýänimi? Bar indem işleň bilen bar. Onda Azady öldürmeli. Azat gel. Azat! Agam bahalar gaty amatly. Arzan-da arzan. Agam Mişlenem bar agam Dunlop täze geldi ýyl. Ýör agam başlygyň ýanyna. Başlyk Iňňirdi klient bar, postoýanno gelýär. Eý, bak, şey düşün, hiç hili düşünişi bilemok. Boldy, boldy, bar, işleň bilen bol özüň düşün. Hany onda dört sançagy basalla tekerine. Dunlop. Şuny oňaransoň 2024 model bar. Dunlop. Hawa, Ýaponiýada bar, bir mende bar. Dubaýda-da ýok şu, ynanaý. Göni zawoddan gelýär. Göni. Bir mende, bir zawodda. Edindim. Aşyklar ýaňky bilen nädip düşdüň men ýaňky kelle baş aýak bilen? Her bir müşderi bilen düşünişmek biziň borjumyz. O zatlar öwren, jigim. Ýöre.